Tütü dünya yalqını salam. Bugün biz Çemen ve Yaşlı adınız aydın özünüz. Ay Murat. Soyunov Halmıra. Qaras Tamam. bugün biz sizin hemmäňizi täze ýylyňyz bilen gutlajak we de bir näçe sözler aýtjak. Yaşlı siz başla. Birinji. Bu olar sağol çemen birincene hilap çağıranın için şu dostu ýa-da gepleşige. İkinciden bir täze ýylyň öňü siratyny adamlar bir filansiýan formatlaryny ýa adamlardan biri gutlaşmak bu gowruň ýaşylygyň alamaty bir däp ýa-da sur diýsegem boljak. O Sovet zamanından bäri gelýär, ýerde-urdan bäri. Onun için çemen ilkinci robotu men seni yetip gelen täzeydim, bunu gutlaýyn. Sana berçan taglyk. Maşgalaňda ardy birlik. Elmedam gülüp oýnap gel. Aýdanymyz gelsin Yaşlı sağ ol. Bile bolsun. Sonay deýnýdim. Birinciden, ikinciden Ustaýdan halkymyza da täzeýlerde olaryny bilen ýüzlenmekçi. Elbetde 2020-nji ýylyň beýleki ýyllardan bir kent tapawdy ýok. Agyr ýyl halkymyz üçin ýyldan halkyň gerdenine düşýän agrym daşy ýeterlik gowy. Ýöne adamlar düşünürçe wagt boldy, köp ýerlerden düşünüp hereket edip başladylar. Ene şol işlerde senin hem goşandyň bar, çemen sağ bol, halka düşünürçe işler geçirip oturanyň üçin. O dozy şerebeli diliň hem sözleriň hem bolsa ýöne şol Amerika hökümetler dana getirýär. Şol men begendir ya. Şonay deýndim. Şolara diňe şeýle sözler bolar. Yaşlı başgasy bolmaz. Olaram näme Ruslar diýerler, ni dождётесь. Bugün biz birazrak türkmen dilinde de ve Rus dilinde de neme deriz? Bir näçe sözler aýdarys. Näme üçin? Birinciden olara mesaj vermek üçin. Diňe nemeleri öz diktatorlarymyza däl de başga olaň nemesine de, hojaýynlaryna da. Bular marionetka bulan ikisem. Näçesi bolsa da mundan ýene başgasy Niýazow marionetka däldi. Hakykatdan diktator bolsa da haçap bir hakyky türkmendi. Men şonu aýtaýyn. Ýöne ene şeýle aýtjak men, Zelenskiy dünküde çykyş etdi. Zelenskiýiň nemesine şeýle bir sözler çykdy. Pусть дохнет diýdi. Diňe Zelenskiýiň özü däl de halkam şeýle aýtdy. Kime neme dilendigini? Stop zdох diýdi. Stop zdохли. Dogry. Biziň hemmämiz bilýäs kime neme dilendigini muny. Здавна українці вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія усіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Що б він сконав? Скаже кожен про себе. Але коли звертаємось до Бога, звісно, ми просимо шир. Doğru Yaşlı? Ýöne muň üstünden biziň goşak zadymyz pусть дохнут. Olar hemmesine. Gawur bolsunlar, haramzadalar. Ine türkmençesine bereýin. Türkmençe şo gawur bolsun diýdi şol. Türkmen dilimizi Raşit Miryadowdan başgasy biziň hemmämiz türkmen dilimizi bilýändirsem we hormatlaýandirsam türkmen dilimizi. We bular dilleri krüski diller. Biziň gepleýän dilimiz bu dilde 40-30% türkski diller, türk dilleri, başga da grek, latin, italyan, inglis, fransuz bulan öz dilleri hem ýok. Şeýle neme etjek. Taşda bize hemişe aýtjak olar näme üçin biziň dilimizde gepleýär? Olaň dilleri barmy? Olaryň dilleri diňe arkasynda, olam arkasynyň aşagynda. Şeýle diýeýin, teýinne. Taşda neme de oturmasylar bize. Beýle zatlar aýtjak bolup, zat neme etjek bolup. Ýöne birazrak podытоживание etjekdim. Ýaşly biziň şu ýylymyzy biz terek çykan bolsagam biz işimizi dowam etdik. Siz bilýäňiz biz bile bir topar işler geçirdik. Bize neme etmek, çykyş etmek hokmanda işi geçirmek üçin, iş etmek üçin. Ýa-da uly işler geçirdik men pikirimçe Ýaşly. Men şeýle görýän. Näçe bizi aýratjak boldular, näçe biziň aramyza girjek boldular, gaýtam ondan meter bizi ýakynlaşdyrdylar, birleşdirdiler. Ene de şu Türkmeniýa biziň hem söwle, Türkmeniýa birleşelim. Geljek ýylda men size de, siziň toparyňyza da,
halkımıza da iň uly üstünlikler arzu edýän. Bizim iň uly arzularymyz näme? Öz yurdumuza barmak, öz yurdumuzda yaşamak, yurdumuzy gülletmek. Ene şeýle bizim arzularymyz. Bizde yaman arzular ýok ýaşuly. Ýöne bu garamlar, bu mankurtlar hemmämize karşı nimetjek bolup, otayda da jurnalistik propagandonlar, ama otayda olan bağışlarsınız sözüme pidaras propagandonlary. Hawa. Ýöne onda da hiç zady nimet bilmediler bular. Hiç niyetlerine de yetip bilmediler. Gaýtan biz öňkimizden hem güýçlendik. Dowam ederiz. Zdokniti. Şeýle diýjek. Halkymyza da güllemek, halkymyz tüwelem gözlerem açylyp başlady men pikirimçe we bir topar gowy işlerem edip başladylar. Şoňa men şükür edýän. Ýaşly size de hemmäňize de jan saglyk, iň gowy arzular we de esasam arzularymyza yetmek. Men şeýle sözler aýtjak ýaşly. Hawa. Başgadan ne birçe sözüm ýene bir gezek gawur bolsunlar, haramzadylar. Muňa da yeteris nesip edende. Hawa. Sağ olun ýaşly. Indi söz size ýene. Sağ ol Çemen. Sözler otin weli emme ýürek telwa sorar diýär. Şonuň ýaly aýdýan sözlerini yüregim böküp dur. Sebäp sen ýaly baýdak gary türkmen bilen gelinleri bar. Azar, gatykan ýöne olur sözlap bilen sebäp ýurdun içinde zor ýaly rejimiň batyş etmeginde kan gürlep bilen ýa çekinýärler ýa gorkar, olaň başyna ölüm howpy barda bir toporny. Şoň üçin şolaň aýdyp bilmeýän sözüni, şolaň ýürek nalysyny ýa şolaň maksadyny enese ýurdun daşyna bir topor denan bolup aýdyp dursun. Şolaň beýram sen çemek. Sen ol bizim topormuzy ýa Milli Halat Ediş Komitesiňe ýa mejlisde bolmanda da şu taýda oturan adamlar sana bolan hormaty urutur. Onu men aýdyp geçeýin. Sebäp sen eden işlerim bar. Biz onu halka aýdyp oturanda şuň aňyrky duşmany özükdirmejek bol. Ýöne bilýärçemi? Sen goşýan ullukan goşandymy. Şoň üçin men beýleki ýoldaşlarymyň adyndan sana ullukan taňry ýapdyň aýdýan. Sağ ol, edip oturan işleň üçin toýuňda gaýsyn. Toýuňda gaýsyn çemen, berekelle. 10-100 erkegiň durup ölmediklerini kendiň amyl baýdak galgatdy. Görüp ölmeden gözü çykdy, hana çemen öre. Şu bilen bir tutuşup bilmeýän hökümet ýüzü gara men şey diýýär, başga näme diýär. Men seni 9 ýyl bäri tanap, 9 ýylyň dowamyny sen ýeke terse ýa ýa ädim adana öz prinsipinden halka, millete, döwlete bir agrarlygynda ýa bir merdanlygynda ýa dik duran ýerinde. Ýa men görmedim. Erkekler ýa süýşen ýerini gördüm. Bulan başlaň bolup tezelek kumolokdan ýerini gördüm. Sende ýok o häkiýet. Şol bir durşun. Durmuş ütkap bilen ýöne çemen ütkana. Ene şol. Şoň üçin men sana minnetdar edip oturan işleň üçin bizi bizim ýoldaşlarymyza berýän ruhy we maddi kömegiň üçin, maddi material kömegiň üçin çemen. Men aýdyp oturmaýyn, ýön özüm bilýän zadymy meni halka ýetirin. Ezop dili bolsa da begenýän, uwanýan men durmuş ýolunda sen ýaly mertdenanda bilen bir topar işi ýa ýolu geçdik biledik. Sağ ol barlygyň üçin. Nesip bolsa sen bilen bilejäne aýak basap daşawy topuralmady. O taýda tawim eder şunça ýyl horlanan halkymyza olan bolar. Sen ýaly ýanalar, juwanlar, ýaşlar halkymyzyň gelejegi ýa döwletimiziň ýa täze Türkmenistanyň. Şolam boldy. Men begenýän. Bölük barymdan men 100 min razy. Ahyr soňy halka hyzmat etjek ýa halkymyzy aňyrlygyny alyp gitjek ýaşlar göredi. Şolam arasynda senem bar. Senem bar diýmen sen şolam biri. Dediğim ha takip var. Daha men şu gün täzeýiň oňa sigaretini başlatan näme ardy edin. Ýa başda aýdyp kesdim, jan sağlyk.
baştan işinde üstünlük boldy. Elmeden gölüp oynak gelip dursa, düşmanları yamanlyk edip boldy. Sene gölüp geçeme. O şeyden sonra içini yakıp yaşapın. Olmaz başta. Çağırlıksı aytsakladım. Katkan bolýar onu şu yerde täze gutlawna men atym aýrymda koşmaýyn ýa-ni ýoksam ben dogry bellek geçdim. Olaň emme ortalar bir ýerde ýazypdyrlar da ýa-ni Putin baranyna emme Türkmenistana baranyna onu görýän seret bir zat barda o Atatürk 2007-nji ýylyň mär häkimet başynda oglam 22-nji ýylyň mär. Indi hasap edip görýän boly bu bir 18 ýyllar şular familiýasy Berdimuhammedowlar. Şeýle Atatürk'ün kam oğlum kam. Şonu doğru tutup aydı bilen ak ya sonra üstünden gülüp Muhayyedovlar diýdi. Berdimuhammedov. Indi Ludaýedow Muhayyedowlar ýa-ni. Ene durmuşsun gelmedi üstaydı. O gen tanıdı. Sonçin o Dremzor Muhayyedowlar ene o Gavnaýedowlar urma üçin elmeden gelen eder. Balar. Her birimiz öz ornumuzda, öz yerimizde ellen gelen can etmek, ene sonra yok düzeler. Tawar, sen emedi oturun için yüzlerce belki münglerce denanı, erkege de soltanı, ene göreli olup dursamak. Berekelle. Edi oturun için. Tanrı yakın. Yaşıl olan atlary Berdimuhammedowyň täze neme huýçyna nemeni öwretmeli türkmen dilini birazrak. Guldam olan nemeleri içinde, adynyň içinde. Ana şonu öwretmeli. Arabahuýedowlary. O şeýle diýmeli. Taşlarsynız ýa-ni şeýle. Bu guldan çykan zatlar bolar. Neşta şu sakta aýtdyňyz, daşyzda nesip etenni öz ızmyk şiir tarabyndan lazama, ta tarabyndan hökman biz sadaka da vereriz, toyam ederiz. Nesip eden de şeýle uludan toy ederiz. Aşuly. Biz şu gezek halky biraz kalkındırmak üçin, birazrak şu öz tarabymyzdan bardygymyzy görkezmek üçin, köp iş bolup durandygyny görkezmek üçin şu wagt çykdyk we-de nesip eden de indi geljekki ýylam men pikirimçe bir gowy täzeliklerem gelir ýaşuly. Men şeýle görýän. Bu diktatorlaryň hiç gaýsam nemetmez, beýdip nemet bil, dowam etbilmez. Hemmesem uje gabry bolsunlar garas. Men şeýle diýeýin. Hawa. Esasında watana dolanmak biziň arzumyz. Hakyky. Ýaşuly men ýene-de birçe arzum biziň hemmemizin bile üýşip şu aýtışyňyz ýaly watanymyza dolanmak. Belkim geljekki ýylda şolan bolar. Nesip etende. Göreli. Şeýle arzum göreli. Kim watana arzu edýän bolsa, kim watana hyzmat etmäge taýýar bolsa, kim şuň kugun, düň kugun, öňün kugun edip oturan bolsa, hemme üçin ýol açyk. Watan bir adamyň kydal ol, hemmemize degişli. Hemme adama degişli. Ýani şoň üçin hemme adam göreşip bilen göreşmek islanır. Ene problem ştaýdy çeme. Şonaý diýendim. Dogry aýdýaňyz. O sen ýaly baýdak ýaly gelirler ýyllap müňlap şumal köçäýe orta çykýan bolsa, ol rejim 10 minut saklanma haky ýok. 10 minut bir adamda. Ýöne şoňa halkymyz düşünen hemme zady Hudaýa Allah tawsyrýar. Hudaýa Allah neýlesin? Siz öz hak hukukyňyz üçin görüşip bilmeýän bolsaňyz. Ýani Allah'ın başga işi ýokmy bizden ýa türkmenlerden başga? Edim de etmeli işiňiz. Bir söz var o görür kitabyny okapdy. Kaçanam Allah diýer, kowunam diýer. Bilen haýdy. Ikiden birini Allah diýer. Ondan ol haýdynyň tarapyny tutmaly. Adalatyň tarapyn Sene öz hak hukukyň üçin görüşmek. Şonu etmeli. Ýaşyl bu zatlaryň hemmesi gowlugydyr. Bir tarapdan bolmaly zatlardyr bular. Halk paka düşünmese şeýle zatlar bolup durýar. Siz dogry aýdýaňyz, Hudaýyň berenem, Hudaýyň nemedenem şol diýip. Näme üçin diýse şeýle ýalta diýjekler, ýöne ýaltalyk bolýaşy. Öz hak hukuklaryny nemetmesen, goramasan, gorkup otursaň, uruş bolmasa bolup diýip otursaň, şeýle zatlary diýip otursaň, sen öz ýurduňdan amsyň ýallaram, öz ýurduňda öldürýärleram,
garas öz yurtum türmestana öwürlerim. Şoň Hey, üçin ulan da. hawa. Men aýdena men migrasiýa baranda men şeýle nemetdim. Türmestana öwürdiňiz. Men türmestana ýaşap ýördüm. Basın men diýdim. Şu prям migrasiýanyň özünde. Näme üçin men şonna basyp bilmediler? Потому что adamyň öz nemesi dili var, hukuklaryny bilýär, haklaryny bilýär. Dogry aýdyp bilseň, dogry nemetseň, ýygnasaň öz nemelerini. Men hemme zatlary ýygnap Ruslan Mätiýewe iýerip, açykda iýerdim özüme. Ruslan diýdim, mene şu zatlary men sana häzir iýerýän. Birden meter men şu nemeden soň immigrasiýa barkaýdandan soň menden bir hepde eşitmeseň, обязательно çykar emmesin diýdim. Otaýda bir topar suwutlar bardy. Korktular, потому что bular bilýärler, o nazady taýin bolupdy dokumentlary iýermäge. Bular korkýarlar. Kuýçynam şo, olaň nemelerim şo, hemmesem şo. Şeýle oýlanyp görsen. Поэтому bärde korkmagam gerekdir, nemetmegem gerekdir, batyr bolmam gerekdir. Ýöne akylly etmeli hereketlerini. Ne biz edewat ýerse häzir akylly hereketlerimizi. O biz näde dogry nemelerim etdik, dogry ýöne öz ýalňyşlyklarymyzdan biz öwrendik. Netije çykarýar. Netije çykardyk we de ökde boldyk. Men şeýle görýän, öz işlerimizi, bilen nime de oturan zatlarymyzy. O zaman biz aýra däl ýaşly biziň hemmemizem oguzlar. Türkmenem däl, men türkmen diýjek däl özümize. Biz oguzlar. Şeýle. Tak što bir gün nesibetini hemmemizem bilen nime dip birleşip zat edip ýeteriz. Nesibamizdedir şo. Hawa. Sağ ol, ağzından Tanrı eşittin, başka näme diýen. Bilen Tanrı ýalkasyny ýaşy. şu arzuwda saltyrak halkymyzy ýitip gitmäke ýer ýüzünden toprağımız, serkedimiz bellikä ýurda dolan täze Türkmenistan döwletine. Onu her bir adam sen özü görüp biler, sen öz garaýşyň görüşüň bar. Men öz başyny, onku başa, ýöne esasy zat biriň ýüzüne seretmek däl, bir ugra işlemek. Men elmedam şunu diýip gelýän, beýleklere de hem bakşady. Ýöne ýok, o bolunak, bu bolunak, o netçek, bolmaýar. Halk bar, halka goýular referenduma sese goýuly. Halk özüne geregini saýlap alar şu taýda. Yani halka janyny, ykbalyny ynanman sen nädip o döwletiň meselelerini çözjek. Ene kyn ýeri zor, ýa düşnükli ýeri. Şonçyn çemen edip oturan işden gaty ullukan taryhda iýi galdyryjak iş edip oturan sen näçe ýyl ber. Başga adamlar bilmese men köpsini bilip oturan sen eden işden. Şonçyn men sana elmedam öz minnetdarlygymy aýdyp gelýän. O sana kompliment däl, ol sen eden işini goýan hormatym sen. Men şunu goşşakdym. Gumolaga tiýalar, näme diýerler, kapda diýerler. Şonu gözüňe tutýan. Men şonu aýtjak bolem, bular bir topar zatlaryň anýallar, ýani diktatorlar. Što huýçyn diýeniň, što berdi huýly diýeniň, oglam şol, hemmesem şol, bular näme anýallar? Şeýle suýwerni zatlaryň anýallar. Irymçy. Ana, şo sözi näme durdum men, şo dilim muçundy. Ene men şolara şunu aýtjak. Berdi Muhammedow nemesi Pituhdam, horozdamy? Pituh diýjek, rusça aýtjak, pituh bilen özleri. Ene şu ýyl geljekki ýyl atyň ýyly. Ýyl men ýylym ýaşaly. Taşda görelindi kimin geljek bulary. Kim bedewde welýär diýen. Ana Irym tarapdan nemetmeli bolsa inni göreli ýaşaly. Ay bolly. Oyna diýen ýaşaly ýene aýtjak zatym ne şeýle nesibetine bizem bir nememizi ýeteriz. Netije ýeteriz ýaşaly. Kellehana barar. Kim öňürti bar ýarşylaryny sen atýa bedew ýyly boldy. Man baraýman. Garaz at bolup ilkinji bolup bedew bolup kellehana gelsen şol ýeterli. Halkymyzyň ýeňişi o bolýar. Ýaşlanyň şuňlanem halkymyzy ýene bir ýaza kutlaly. Can sağlık, esası can sağlık men pikirimçe. Başkasına da yeter söz. Nesibetinde. Yani halk bolup hareket etmeli. Şol hemme kişinin aydın. Görünüp otu. Ol halkın başına oturan cemaatgar toparın. Ve de nireleri alıp geldi, nireleri düşürdü. Haydi kuyun diýip ne ýatyp. Bu düşen
Bedbaatçılığımızdan çıkmak için bizim hemmemizin halk bolup bilelikde hareket etmemiz zor. Çemen ýene bir gezek çağıran üçin sag bol. Men sana ören minnetdar. Gelecekde de şu önkümüz ýaly agdy berdi işläni. Sag bol. Habarlaşyp duralım. Canına sağ olsun Yaşıl, sağ olun. Hemmesine sağ olsun ve can sağlık yine bir gezek. Ve de çınlanam hareket edelim. Nesip edelim. Sağ olun. Мои поздравления и пожелания могут сильно резонировать для тех, кто в чине. Дорогие мои, те немногие, кто еще дышит в этой удушливой атмосфере, я обращаюсь к вам, к моим людям по судьбе и беззащитным и слабым. Я поздравляю вас с тем, что вы выжили в этом году в стране, которая делает все возможное, чтобы вы исчезли. Ваша жизнь – это уже акт протеста. Ваше каждое утро – это победа над системой, которая отказывает вам элементарной безопасности, право на существование, право на жизнь. Я хочу дать вам немного надежды и силы. Вы не одни, даже если кажется, что вокруг только один мрак. Ваша ценность, твоя ценность не определяется законами этих палачей. Вы люди, ты человек, в отличие от тех, кто преследует тебя. Держитесь друг друга в эту чертовски трудную жизнь. Я желаю вам только одного: сохрани искру жизни внутри себя. Вы достойны любви и помощи. Я буду кричать об этом за вас, пока у меня есть голос и силы. А теперь остальным. С праздничком вас, чекистская хунта, с вашими цепными псами из МВД и прокуратуры. К вам, господа псевдоадвокатам, к вам, юридическим клеркам, которые запачкают деревянных манатов и поддельную лояльность подписывают приговоры живым людям. Живым. С праздником вас, совок, да, от души, фольклорные фашисты с фольклорными танцами. Вы превратили страну, бедную, песчаную, в стерильный изолятор, где любая человечность, человечность считается опухолем, вирусом. Ваша пропаганда съела мозги населению, превратив людей в кисель, которые аплодируют собственному уничтожению. Вы националисты, фашисты, спрятавшиеся за вот это вот тахьяшками. Вы преследуете беззащитных слабых, потому что сами глубоко больные ублюдки, больны властью и злобой. Я не желаю вам счастья. Поздравляю вас с тем, что вы на 1 год ближе к своему краху. Я желаю вам прозрения, которое будет очень болезненным. А тем, кто сохранил человечность в этом году, в этом аду, просто дожить до рассвета. С Рождеством, с Новым годом. Пусть этот год станет для этой системы началом конца. Пожалуй, все. Сегодня я хотел бы присоединиться и сделать также обращение, или, если можно назвать, поздравление. Сейчас период праздника, наступающего Нового года 2026. Очень много происходило в 2025 году в геополитическом секторе. Война продолжается. Как меня спросили, сколько будет идти война между Россией и Украиной, я предполагал, что она, так же как и Великая Отечественная, будет проистекать в течение 5 лет. Не то, что раньше заявлял Путин, о том, что война будет и за 2 дня, значит, они возьмут Киев. Совершенно не соответствует действительности. Ну, так же, как и процесс, который идет с очень тяжелой, скажем, тяжелыми усилиями, процесс примирения, потому что Украина стоит на своих позициях. Россия в роли оккупанта продолжает империалистическую политику с желанием отщипнуть, насколько она может отщипнуть. Если так прикинуть, то Россия постоянно находилась в войне, практически каждый год с любой другой страной, постоянно либо в отношениях хозяина и вассала, оккупанта и вассала с бывшими республиками, либо в роли продолжающегося врага и оккупанта. Что это происходило и с Грузией, что это происходило с Молдовой, Приднестровьем,
Сейчас мы видим это Украину, то есть как бы угрожая также и другим республикам. В данном случае, в данный момент я хотел бы присоединиться к поздравлению, наверное, поддержать президента Зеленского с пожеланием, чтобы действительно, то есть человек, о котором мы все знаем, то есть как бы, чтобы он остановил необходимые усилия. И это усилие должно быть, то есть как бы сделано. Жалко, конечно, что вот закончились вот эти вот неуспешно 91 дрон, по-моему, или 51 дрон, я не помню. То есть как бы, но надеюсь, что, то есть как бы следующий год принесет нам мир, и это одним росчерком пера можно сделать. Поэтому да, мы будем сотрудничать, конечно, с Россией, продолжать, может быть, в новом формате. Только в том условии, что она поменяет свои отношения. Мы не говорим, что мы там какой-то ненависть испытываем. То есть это могут они испытывать по отношению к другим, но мы не испытываем ненависти. Мы будем в партнерских отношениях на равных, только на равных. Мы говорим о равном сотрудничестве. Поэтому, то есть, как бы в будущем году, я надеюсь, закончится все очень мирно, переговорный процесс подойдет к апогею, к большой жирной точке. И думаю, что в 2027-м, то есть, как бы, окончательно вступит мир. Деньги российские будут использованы. Я желаю, чтобы они использованы на восстановление Украины. Также думаю, что референдум будет, если будет проведен вместе с выборами, это уже на усмотрение украинского народа. Думаю, что народ не будет поддерживать диктат, то есть как бы, ну, такой вот, скажем, международный диктат, и примет решение, то есть как бы в отношении сохранения своего имущества, так же как оно драгоценно для всех, земли. Поэтому, то есть я здесь ничего не могу советовать, это личная позиция украинцев. Ну, хоть, конечно, я имею отношение, я очень долго жил в этой стране. Также я хотел бы сказать, что я поддерживаю взаимоотношения центральноазиатских республик, то есть чтобы центральноазиатские республики больше сплотялись, работали в сфере энергетики, улучшали свою экономику, безопасность, помогали друг другу. То есть мы как дети в данный момент, то есть надо помогать друг другу, оказывать поддержку, сотрудничать с Западом, чем больше, то есть как бы приветствовать поползновения со стороны Америки, инвестиции, то есть работать в этом направлении, потому что, то есть как бы если Казахстан заявляется о многовекторности, то есть как бы многовекторность это когда подтверждается делами, не только словами. То есть вот мы заявляем, мы многовекторны. Не только в Россию надо часто ездить, то есть как надо часто ездить в Америку, одного визита недостаточно для галочки. То есть нам нужны, мы хотим видеть, чтобы инвестиции эти приносили действительно плоды. Для этого Казахстану нужно много работать над собой, убирать коррупцию, создавать демократические институты, возвращать капитал, сворованный Назарбаевым. То есть как бы реально возвращать, не просто каких-то там шестерок сажать и 15 копеек вернуть в казну, да, 15 тенге, а реально, то есть взять, надавить, так же вот как взяли с российскими ресурсами, так и закрыть ресурсы Назарбаева. Все это известно, мы прекрасно знаем, где они находятся. Закрыть эти ресурсы и направить их в экономику страны, на развитие страны. Ну, приблизительно так, то есть, как бы мои пожелания, конечно, чтобы воцарился мир, чтобы у людей была возможность работать, сотрудничать надо со всеми, развивать канал, вот этот новый среднеазиатский канал, транскаспийский коридор, строить больше энергогенерирующих проектов, и не только с одной страной, да, вот как с Россией. Больше вот сотрудничать с Западом, тоже строить маломодульные атомные реакторы, добывать уран, обогащать, ну, обогащать не в плане того, чтобы, то есть, как бы до состояния вооружения, а в плане того, чтобы создавать топливо прямо там же, в Казахстане, чтобы заправлять эти маломодульные реакторы. Много вопросов. Вопрос безопасности, то есть очень много вопросов для развития. Поэтому я желаю, и я желаю, то есть, как бы, чтобы побольше было сделано в следующем году. Не все сразу, как говорится, но постепенно должно реализоваться. Мира всем, добра, успехов каждому, счастья в каждой семье в следующем году. Путин, чтоб ты сдох!